Ine ýörite DJ kafelerde tüsse goýýan aparat. Ýörite wideony doly görmegi haýyşt edýäs. Pultjagazlar zady bar, hemme zady ýerinde. Mysal üçin çyralaram bardyr. Dowam kän. Wideonyň soňunda hemme nomerlerini belläp geçeris. Hytaýdan ýüklerimiz geldi. Siz bilen paýlaşaly diýdik. Wideonyň soňunda wideo nomerimizi goýup geçeris. WhatsAppdan, Imodan liçka ýazyp bilersiňiz. Nomere soňunda goýup geçjek. Hytaýdan geldi. Işini dowam edýär. Häzir Lebaba ýola düşmekçi. Ugratmaly. Gerek ýerinden görnüş görnüş çykaryp goýdum. Meselem, oýna 40 tane apparatym bilen gelendir. Täze Hytaýdan habarlaşyp bilersiňiz. Nomerini wideonyň soňuna nomer goýarys. WhatsAppdan, Imodan habarlaşyp bilersiňiz. Hemme zady ýerbeýerjik çemedanlyja zatlyja arassa önümi. Habarlaşyp bilersiňiz. Ana. Dokumenti hemme zady bar. Bekleşiklerini özüňiz habarlaşyň. Ana. Vakuum uly aparatymyz. Görkezeýin. İçinde ýörite howa sogurýan nämejikler bar. Paketçi bar ýörite. Habarlaşyp bilersiňiz. Meselem, ütük edýän wakuumymyz bar. Ine dowam bardyr. 20 santylygy, 30 santylygy, 40 santylygy bardyr şular. Şular habarlaşyp bilersiňiz WhatsApp-dan. Meselem, howa sorýan wakuum bar, arçelik ýörite. Habarlaşyp bilersiňiz.